Abada Dostluk Mekanatlı Halkara Tans we Folklor Festivalina gatnaşyjylaryň dabaraly ýürüýüşi tebigatyň gaýtalanmajak gözelligi bilen öz boluşly sazlaşygy emele getirdi. Garaşdyr watanmadan hemişelik bir taraplarının 30 ýyllygy bellenilýän halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyluna ýurdumyzda halkara çäreler ýygydarly geçirilýär. Olar ýurdumyz bilen dünýä döwletleriniň arasyndaky medeni ansanperwer gatnaşyklary hasam ösdürmäge ýardam berýär. Bir taraf watanmaz bu öz boluşly hukuk derejesine eýe bolup, goňşy ýurtlar bilen sazlaşyk gatnaşyklary ösdürmek, parahatçylygyň we howpsuzlygyň totalanylmagyna ýardam berýän başlangyçlary öňe sürmek, öz raýatlarynyň abadan durmuşyny öpçün etmek ýaly ören möhüm borçnamalary özü sunarly. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi, Daşary işler Ministrligi we Balkan vilayet ýakynlygy tarapyndan gurulan çäre gatnaşmak üçin Abada akvaparkyna hökümet agdarlary, halkara guramalan Orduş ministrlikleriniň ýol başçylary we wekilleri, İrandan, Hindistandan, Tajikistandan, Özbekistandan medeniýet we sungat işgärleri, alimler, şeýle hem köpçüliklerini habar berişleri işleriniň wekilleri, ýurdumyzyň ýokary mekdepleriniň professor muallimleri hemde talipleri ýygnandylar. Forum açılış dabarasyna hormatly prezidentimiziň gutlugy uly üns bilen dinlenildi. Onu şu ýyly ýurdumyzda we daşary ýurtlarda hemişelik bir taraplamadan 30 ýyllyk şanly bayramdan giňden bellenilip geçilýän bellenilge. Türkmenistan hemişelik bir taraplyk derejesine yrarly bolmak bilen dünýä döwletleri hemde awraýly halkary guramalary bilen ýola goýan hoşniýetli gatnaşyklaryny ýygydarly ösürge. Bugün ýurdumyzyň hemişelik bir taraplyk deregesinden gelip çykýan aýdym wezipler, belent maksatlar, tebitde hem dünýäde parahatçylygyň ynançmagyň berkidilmegine, dostlugyň gatnaşyklarynyň hatam işçileşdirilmegine möhüm ähmiýeti eýe bolýar. Parahatçylyga, dostlugyňlyga söýgü döretmekde tans hemde folklor sungatyna aýratyn orun eýsli. Çünki sungatyň boýunça insan kalbyna hoşniýetli arzulary kemale getirýär. Adamlary biri-birini ýakynlaşdyrýar, dostlaşdyrýar. Bu halkara festiwaliň esasy maksady biziň dostlukly gatnaşyklarymyzy ösdürmekden, medeni ulgamda hyzmatdaşlygy hasam pogtolandyrmakdan ibaratdyr diýip döwlet başçylarynyň gutlugyny bellenilýär. Sonra birlikdäki konsert geçirildi. Tomaşaçylar dünýäniň dürli ýurtlaryndan gelen tans toporlaryny mähirli garşyladylar. Sahnada dürli halklaryň saz sunugatynyň köpek güçlügi öz beýany tapdy. Milli aýdymlar gerne ýetirildi. Gadymdan gelýän däpleň öz boluşlygy şöhretlendirildi. Türkmenistanyň Medeniýet, Daşary işler ministrlikleri, Balkan vilayet ýakynlygy tarapyndan gurulýan dünýä halklarynyň medeniýetiniň dürli taraplaryň öwrenilmegine, dostlugyň we ýalaşygyň totalandyrylmagyna gönükdirilen halkara festiwaliň esasy mazmuny çykyşlarda öz beýany tapdy. Köp sanly tomaşaçylar dünýä halklarynyň ajaýyp aýdymsa sungatyny özüne jemleýän ajaýyp sahna oýunyna tomaşa etdiler hemde. Gadymy saz urarlarynyň jadyraýjy owazyndan lezzet aldylar. Ýurdumyzyň meşhur tans we folklor toporlary, halk tanslaryny we aýdymlaryny ýerine getirdiler. Konsertde türkmen sunugatyna wekilçilik etdiler. Olaň ýerine getiren kuştepde tansy bolsa, tomaşaçylarda we festiwala gatnaşyjylarda ýatdan çykmajak täsir galyrdy. Atylyň jümleşinden gaýdýan berin teňli mukamyň üstü bilen milli däp de sorlaň many mazmuny açyp görkezildi. Halkara tans we folklor festiwalina gatnaşyjylar milli mirasymyzy gorap saklamagy, ilmi medeniýeti we sunugaty ösdürmäge, ilmi işgärleri hem taraplaryň gollamagy, insanperwer urgunda ara gatnaşyklary giňeltmäge gönükdirilen siýasat alyp barýan hormatly prezidentimde hoşallyk bildirdiler.